Gülşürün gowmy? Gowy dedim, gelýärmi? Bugun nahar etmeyin men gijirek gelerim. O özüm ilk gelerim. Şeýlemi? Böyle akqyn nahar etmep. Aha, balya. Salam, geliňem saman. Gowy gelin. Oturma sagam. Gelin geçin. Saýjym gelýän aýtmak ýagdan çykyp dur. Öňräçiňden aýtaýmala taýýarlanardym da. Menem bilem okta geljekni. Näme hymyrsymyr etýän oğlum? O meze berläp saň aýtman diýmän. Saňa sag. Oğlum. Kim gelinjiň görüýnýdim. Saňa seyretýämi, naharlaýamy, okmy? Näme men göresim gelen okmy oğlum? Ýok, ejejan janymy urwasaň 7-24 kapyny açypdyr. Doğru oğlum, öyle. Gaýraty talypdyk. Haýyş etdim. Talas. Ýagdaýlan gowmy oğlum? Awa, Hudaýa şükür. Gelinim gowmy? Oo, gaçaw. Börek mantı etişine. Men kıdan saňa mantı beregini iyi bilýän nädersiň? Bak ejejan, näde aýtdym ka? Mantı? Börek? Sen mişirdiňmi ýa? Wagtaýda jan sizi gördüm-de derrewjik mantı bilen börek pişiraýdym. Ödem siziň gowy ýanyňyz. Beh. Men mantı böregimden başgasyna iýmellänem. Sen näde beýdim pişirip getişdiň? Tügeleme. Aja da atyp borsana gel. Gülşürün elem sen kahyşka. Ne yaptı mı? Onuň hani? Onum diýini daýrajan ýemmesin ýa mantı ulannym. Farşy nerede? Haşam ýa börek ulannym. Oturdy. Bu näme? Ha, daýrajan arada garnaşlam geldi şolardan galan. Haçandan bäri ýatyr. Şah şeylemi? Munum garnaşdan getirip koydum. Kıydımcan, sen men 20 yıl kısırmaştın. Onda näme daýrajan? Size min sırmaçma, menim siziň sırgy açmaýyn. Bol ya kıydım.